ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. ووقتي كبدن إيبرن فريشتلرمز Hazreti İbrahim'a buğuşluk bilen gelin vaqtlarına ayttılar, tahqiq biz şu şehrin ahlini, yani Sadum diyen şehrin ahlini helak etyendir. Tahqiq şu şehrin ahlleri zalimlardan boldular. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. Hazreti İbrahim aytdı, ol şehirde Lut bardır dedi. Onda ferişteler ayttılar, biz bilyarız onda kim bardığını. Elbette biz Lut'ni ve Lut'un ahlini nicat veririz. Meger şon hatınni nicat vermeriz. Ol hatın azapta baqi qalyanlardandır. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. ووقتي كبدن إيبرن فريشتلرمز Lut'a gelenlerine şolar sebäpli Lut nihayetde qamı düştü ve tağatı teň boldy. Yani Lut ferişteler tanymany jawan ýigitlerdir diýip hyýal etipdir. Gowmlary şolarga teleki gastederler diýip narahat bolupdyr. Olar özleriniň feriştedigini bildirip aýtypdyrlar: "Ey Lut, sen korkma we gam bolma. Biz saňa we sen ähliňe nejat bereriz. Emma sen hatynyňa nejat bermeriz. Ol azapda qalyanlardan bolar" diýip aýtypdyrlar. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Tahqiq biz bu şehrin ahline asmandan azabı nazil ederiz. Nihayetde fasık bolmaklar sebäpli. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وتحقيق şol şehirden bir aşkar alamet ve nişanı koyduk akıllı cemaatler için. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وأهل مدين'e özlerinin doğanını Şuayb'ni Resul edip iverdik. Pes Şuayb şolarga aytdy: "Ey qawmum, faqat bir Allah'a ibadet edin ve ahiretden gafil bolmaň ve yerde fesatçılık edip hatta tecavüz etmeň." فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Pes Şuayb'a yalancı diýip şoň hak kefini yalany nisbet berdiler. Pes şolaryny zelzele giriftar etdi. Pes şolar öz öýlerine çöke düşüp ölüp qaldylar. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وبذ helak ettik Ad'ni ve Semud'ni ve tahqiq sizlere ey ehli Mekke roşan o aşkar boldy şolaryny helak edenim. Şolaryň jaýlarynyň galan harabalarynyň we şolarga şeytan özleriniň teleki amallaryny awadan kökezdi. Pes şolaryny dogry ýoldan men etdi. O şolar besiretli we